Haqiqat dymya, emma ene her gün oğluna garaşya. Xitayda yaşayan 80 yaşlı qarry ene her gün aradan çıkan oğlunun emeli aň arkaly döredilen klonu bilen söhbet edýär. Hawa, diňeje klonu bilen asliýetine oğlun 2025-nji ýylyň başyna ýol helakçylygyny dünýeden ötüpdir. Ýöne bu haqiqat enenin ýüregine ýetmedi ýaly, ýakynlary oň suratlaryny, ses ýazgylaryny we videolaryny ýygnap, emeli aň arkaly oğlunun sanly keşfini döredipdirler. Ene bolsa bu aýralyk haqiqat däl ýaly. Ol henide çenli oğlu diňe başga bir şähere uzak iş saparyna giden röýdüp ýaşaýar. Sanly ogul oňa hat ýazýar, jaň edýär, hatda video arkalam ýüzlenýär. İş sebäpli gelip bilmeýändigini ýuwaşlyk bilen düşünürýär. Garry ene bolsa her söhbetde oň saglygyny soraýar, ýyly geyinmegi, özüne seretmegi ýatladýar. Bu her günem şol bir umyt bilen garaşýar. Belki ogly bir gün kapydan haqiqatdanam giräjek ýaly. Emma beýle zat bolarmyka? Mümkin näl. Hiç açan bolmaz.